Häzir badalyp nobat hormaty bagşymda geçirýän hemmäňizem talla çagyrýan. Toýly güne baý ülkäm, Arkadagly zamanym, Baý hanymy döreden, Sen suratçy Amanym, Şatlyk-şowhun köp bolsa, Sowulýandyr dumanyň, Ýagşy güne ýarasaň, Bolmaz erbet gümanyň, Kän toýlara gitsin how, Şol Baý hanym, Amanym. Baý hanymy bilseňiz, Köp toýlary ýöretjek, Il-güne şatlyk paýlap, Täze aýdymlar döretjek, Şirin aýdymlary bar, Halky özüne garatjak, Ýaňlananda aýdymlar, Doňan buzam eretjek, Sen gaýgysyz bagşymyz, Çyn şägirdi Çarynyň. Badyňy belentden al, Gaýgysyz jan! Baba Gammar ýar bolsun, Hünäriňe sarpa goý, Baýhan ýaly baý bolsun, Halypaňa hormat goý, Olam tirsegine galsyn, Edil halypaň ýaly Halkyň kän toýy alsyn, Sen gaýgysyz bagşymyz, Çyn şägirdi Çarynyň. Ülkämizde belli suratçy Aman ady bilen sungat söýýän bir ýigit bar. Bize Amanjanam diýip biz inimiz bolansoň, ine Amanjanyň Baýhan estrada topary kän toýlaryň şaýady boldy. Estradanyň ähli agzalarynyň adyndan şu ýerde hormat bilen ritmli ezberlik bilen saýratýan inimiz Maksatjanyň adyndan kakylyp çalýan saz guralyny saýratýan Sagytjan bar. Ataşjan inimiz olam öz hyzmaty bilen öz ýerinde dur. Baba Nur inimiz bar, oňňam adyndan dabaraly toý gutlap geçýän uly höwes bilen ülkämize belli bagşymyz, zehinli bagşymyz, gitdigiçe-de öz at-abraýyny arşa göterýän bagşymyz Gaýgysyz Abdyrahmanowyňam adyndan dabaraly toý gyzgyn ýürekden gutlap geçýän. Goşa balalar, geljegiňiz, görjegiňiz diňe gowulyk bolsun, nanly-çörekli, bir gaýratly ogullar bolup ýetişiň!